Türkmenistanyň daşyna gatnaýan uçarlary biletleriň gytçylygy we gymmatçylygy dowam edýär. Habarçylaryň söýlerine görä biletleriň el ýeterliliginiň we bahalarynyň daşyndaky kesgitçilik köpçüligiň bilet satyn almak mümkinçiliklerini çäklendirýär. Türkmenistanda ýurdun daşyna gatnaýan uçarlary biletleriň sowdasy ýoly goýulan umuman häzirki wagtda Moskwa, Dubay we Gazyna gatnaýan uçarlara bilet satylýar. Ýöne iş ýüzünde uçar biletleriniň el ýeterliligi meselesi durnuksuz galýar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy Moskwa uçmak üçin biletleriň bir tarapa ýakyn günlerde 8.000 manada satylandygyny 29-njy ýylda habar berdi. Ol şol bir wagtyň özünde de Dubaýa uçar biletleriniň 6.000 manatdan gysga wagtyň içinde satuwda peýda bolandygyny habar berdi. Emma biletleriň el ýeterliligi uzaga çekmedi. Soňra isleg birden ýokarlananda ulgam işlemegini betetdi we doňdy adamlar kassalarda birnäçe günläp satuwa garaşdylar. Şapka 20 manada çenli galdy diýip habarçy aýtdy. Ol pary hökmünde biletin bahatyna goşmaça mukdarda pul berilmese indi bilet satyn almagyň tas mümkin däldigini belledi. Türkmenistan may aýynyň ahirinde halkara gatnawlaryny böleklerini dikeldi. 30-njy maýdan Dubaýa we 1-nji iýunyň Gazyna hepdede bir gezek uçarlar gatnap başlady. Iýun aýynyň başynda ýurdun häkimetleri beýleki ýurtlara da halkara gatnawlaryny ýola goýmak niýetini ma'lum etdiler, emma planlaryny anyklaşdyrmadylar. 1-nji iýuldan uçarlaryň hepdede bir gezek Moskwa gatnajagy habar berildi. Habarçylaryň maglumatlaryna görä Dubaý biletler resmi bahadan satuwda birnäçe gün mundan odal gysga wagtlyk peýda bolupdyr. Hususan 25-nji iýunda birnäçe adam bir tarapa 6.000 manatdan bilet satyn alyp bilipdir. Şonda Türkmenistandan Dubaýa hepdede ikinji uçaryň goşulandygy anyklanypdyr. Köpler Türkiýe we Ýewropa gitmek üçin Dubaýa uçarlar. Uly isleg Orsiýada gatnaýan uçarlary hem saklanýar. Isleg gaty uly, emma emeli ýetmezçilik döreýär. Köpler sultanda araçylar mundan gazanç edýär. Adamlar Moskwa ýygyderli gatnawlaryň açylmagy bilen biletleriň bahasynyň arzanlamagyna umyt baglapdylar. Bu basa barmady. Esasan okumak ýa-da dolu göçmek üçin gidýärler. Gysgly operasiýa mätäsler hem gidýärler. Diýip habarçy gurrun berdi. Habarçylar uçar biletleriniň bahasynyň gaty ýokary dogyna garamazdan saklanýan uly islegiň uçarlaryň ýeterlik dälligi bilen baglaşdyrýarlar. Hem aýladyň aglaby bölegi üçin seýahat etmek maddi taýdan el ýeterli däl. Köpler üçin bu aşa köp pul aýlyklara ýa-da pensiýalara laýyk gelmeýär diýip habarçy aýdýar. Ýurtda aýlyk muktary häzir 1050 manat, pensiýa 410 manat, kömek pullary 390 manat derejesinde. Mundan başga da habarçylaryň söýlerine görä uçar biletiniň bolmagy da ýolagçylaryň barjak ýurduna aşjagyny kepillendirmeýär. Ýolagçylaryň düşündürüşsiz uçardan düşürilýän pursatlary hem bolýar. 20-nji iýunda Dubaýa barýan bir uçurda prezidentlik maskalasynyň ýakynlaryna yer bermeli bolany üçin 4 adam uçurdan düşürildi. Goşmaça tölenen şapka üçin pul biderek boldy. Bu ýurt üçin adaty dady öwrüldi. Diýip habarçy soňky wakalaryň biri barada gurrun berdi. Türkmenistanyň hökümeti halkara gatnawlaryny gaýtadan ýola goýmak kararyny koronavirus çäklendirmelerini ýeňilleşdirmegiň bir bölegi hökmünde oglan edipdi. Türkmenistan koronavirusyň hiç haçan öz çägine girmänligini öňe sürdi we 2 ýyllap ýurda girmek hem çykmak ugrunda berk çäklendirmeleri taklady.